YouTube Mirasım kanaly. Sarman ahun. Rawatlar qara oňurlaň bir bölegi tejen aýagyna ýaşapdyrlar. Sara hunlaram sarwadar adamlar bolupdyrlar. Olar Göktepeň gorjy owasyna özüniň küleň arasyna göçüp gelipdirler. Soň-soňlar Sara hun Haýwada medresäni uturup gelen soň öz owalaryna adamlar pukaralykdan ýaňa ürän kynlyk bilen medrese açypdyrlar. Taňry ýalkasyny aýtmak üçin olara gelýän leňsetdi hasab bolmandyr. Sara hun Haýwadan öz owalaryna gaýtjak bolup durka garry piri oňa şeýle diýipdir. Ilki bilene medrese oğlan alanda göwnüň yetmediğini almagyn. Onsoňam her gün her ýyl belli wagtda okuw başlap, belli wagtda okuw torgun. Muň ammar peýdasy köpdür. Garry piriň aýdanlary Sara hunuň gulagyny ýaňlanyp durdy. Garry pir Sara hunu juda gowur ýanly üçin oňa ýene bir zat aýdypdyr. Qur'an-ı Kerime şerh düşünürş berende wepaý türkmeniň rawnaky islamny bir gapdalyňdan aýyrmagyn. Biz ony hem 200 ýyl awal medresede okudyp ýörüs. Garry piriň bu aýdanlary Sara hunuň ýüregine jüňk bolup galypdy. Ol Haýwadan gelenden soň ýolda, marda, tejenne, köşüde az kemeglenipdi. Derrewem kakasynyň doganlarynyň maslahaty bilen medrese, mesjid salmaga girişipdi. Sara hunuň hut özi hüjreleň amatly bolmak üçin gözegçilik edýärdi. Birinciden hüjreleri 2 adamlyk ölçegde salypdyrlar. İkinciden hem kitap oýlayan tekçeleri giňrek, aşagyraqdan goýmalygyny okan ýyllaryna arzu ederdi. Medreseň ýowarna tutuş owaň işe ýarany, goňşy owalaň adamlar gelerdiler. Sara hunlaň tirede şarnyşy bolan Garawada 5 oğlunam ýydyna tirkäp her gün ýowara gelerdi. Garawa ennigi boýunça bir söze başlamazynyň öň ýanyna edip ardynjyrar ekeni. Elaýagy ýüdügeller palçyk bolup giden Garawa gapdallaryndan geçip barýan Sara hun saklapdyr. Inim ahun aga medreseňe işi bitip barýandyr diýipdir. Sara hun özüniň garragalarynyň hem ihlas bilen palçyga bulaşyp ýöründe heme begenipdir. Hemem gynapdyr. Ol agam beýdip horlanyp ýörme. Oğlanlar ederler ahir diýipdir. Garaga loh gülüp çağırsan. Agam bu çavuça işlere entek yarar. Bu jahillan biriniň duran ýerinde durup bilerin. Onsoň mara çağırsan. Ine men şu hüjreň pausasy üçin laý eýleýändirin. Ine 5-10 ýyl geçer bolýan. Garawaň palçygyndan salynan hüjre mun ýağış ýağmram almaz diýip meni öwürüň ýaly haýdap duranlaryň diýipdir. Ahunawan hormatyna gala salnypdyr. Hatar hüjreler onu gelşigine getiripdir. Mesjid kurupdyrlar. Medrese tejen bilen bama aralygyndan okumaga gelenler köp bolupdyr. Bir gün Sara hunuň öňünden Garawa çykaýypdyr. Ol Garawany 7 ýoluň üstünde saklapdyr. Soňam şeýle diýipdir. Agam,
Näme üçin sen çağılaň medrese ýiberen ok? Ýiber ahry, goý okusunlar. Dün tejenden berdim rahat yegenem, okumagy geldi. Sarawaň berdim rahat yegen niýäni Berdi Kerbabaýewdir. Berdi Kerbabaýewiň ejesi Sara hunyň iň ulagasy Begmuradyň gyzydyr. Garaga diýseň sada adam eken. Sara hun öň kaýdanny aýtalap, oglanlar medrese ýiber diýipdir. Ahun inimsan. Menkilerde Gurhan Kerimi götürüp biljek kelle ýok ahry. Munyň ýalyň şagam. Zatlaň hemmesi Allahlykdyr. Peýgamberler zamanynda da garaşylmadyk, oslanmadyk adamlar Muhammed peýgamberiň hyzmatyna bolup durlar. Belki Allah nesibe satylan bolsa, aýyn geçip dur, molla diýer ahun ýeri geçerler. Soň tanamarsyňam, iýer hemmeti gelsin. Ýok ahuninim, ýerin bereýin. Birini merjek bolsaň sarmany ber agam. Ol gaty ilgez görnýär. Dünen gün şu ýerde işläp durkasy inladym bolyn. Gaty ýat keşol. Kara we şuurrunlardan soň öýlerine geldi. Çaý içip oturan ogullaryny bir laý nazaryndan geçirdi. Şo wagt aýalam öýe girdi. Kara we alyňa saman dillendi. Çağalaň ejesi. Ay çağalaň ejesi. Mene oğullaň 5-sinim öz medresemize uğra daýjak. Edip bolsa Allahu ekberimize özümizden biter. Aýaly garagan gurrunna çalaja ýylgyrypdy. 5 oğlum ahun moluna dönni. 5 sany mollu oğullu bolsaň kemiň näme? Ondan mundan gelen kelle aýagy ýydy otur diýdi. Kakasy bilen ejesiniň arasynda bolan gurrunga oglanlar hedil edip gülüşdiler. Kaka, meni ýibermä bori. Mal wagt diýseň mal wakaýyn. Ýöne oko diýme diýip, iň ulagly köwhan aýtdy. Meňem kaka okasym gelen ok. Üzümleri erklenmede seredi bereýinle diýip, tosa atly ogul aýtdy. Beýleki ogullaram seslerini çykarmadylar. Sarmana gezek geldi. Ogullarynyň gurrunny diňläp oturan ejeleri oturup bilmedi. Sarmanjan, sen zehinlijesiň. Oko oglum, oko sennidi. Şeýdip sarmany iki oýunam çapady bilen medrese alyp gitdiler. Sarmanyň okumaga bolan ihlasy güýçlüdi. Ol medrese bilen çal töwrenişdi. Arap elbinäki 28 harpy göwne jaý öýleşdirdi. Bir gezek Sara hun garawa şeýle diýdi. Medreseň özünde okumaga kitap köp. Sarman eminni okumaga girişip başlady tügeleme. Köşüden Mahmud İşanyň ogly Muratjan İşan ýakynyna hywa Bukhara gidip kitap alyp gelmekçi. Ýagdaýyň bolsa ýetirinip bilseň, käbir kitaplar Sarman üçin sargy dedäýeli. Karaga ýaýdanmady. Bolor ahunaga. Kitaba gerek bolsa hötte geler diýdi. Şondan soň Karaga köşekli düýeleriniň birini satdy. Burun garagyşyň içinde bolupdy. Mazaly ýaz çykandan soň Muratjan İşan Bukharadan seyrek tapylýan kitaplaryň 4 sansyny Sarmana niýetläp alyp geldi. Sarman okuwuny diýseň gyzgyn tutýady. Ol elbbiň her bir harpyny agaz boşlugyny nähil taýýarlamalygy,
Arapça onno da Qur'an Kerim'in diline bokurdokda gürlemek şertine baştan üns verdi. Şeýdip basa oturup öwrenýänleň hemmesiniň bokurdoklar bir wagda yara bolup ağıllarından gan gelýän pursatlarym bolýady. Sarmanam medresede şoloň birdi. Oňa öýde de medresede de üns vermeýärdiler. Sebäbi beýle ýagdaý keramata girişmegiň alamaty, ýagşy zat diýip düşünýärdiler. Aradan bir ýyl geçenden soň Sarman eýýäm zowurdadyp öz başda ukap oturan talip bolupdy. Damyllaň berýän sapaklaryny aňrýany bilen bişirip ýetişýärdi. Sarmanyň artykmaş taraplary ýüze çykyp başlady. Ol aras sokap bilýärdi. Türki dille ýazylan kitaplardan gowy başgarýardy. Medrese gelip görýän alma adamlar bu kitaby kimin göçürenligi bilen derrew gazyklanyp başladylar. Şeýle arassa tertipli göwnejä ýazylan kitap ünsüň çekýärdi. Ol soň-soňlaram Sarmanyň göçüren sopy allaýary medreseň hüzrelerini elden ele geçirdi. Şeýdip ençe ýyldan soň Sarman medreseni uturupdy. Sarman ahun bolupdy. Ýyllar bolsa geçip durdy. 1927-nji 1928-nji ýyllarda Aşgabatda we Gökdepäň owalaryny dinarlara garşy görüşmek onçokly mewjap baranokdy. Eýle-beýle diýip käýarym bir gürrüň gozgap göberselerem öýtgeşik basga başlyk ýokdy. Birdenem Gökdepe etrabynyň şorgala gorja owalaryny aýratyndarap başladylar. Hasam soňky bir ýylyň içinde ýitirmedilýän işan mollalaryň sany köpelip başlapdy. Oň sebäbi bardy. 1930-njy ýylyň ýanwaryna owalar baý kulaklardan işan mollalardan arastalamak karar edilipdi. Şondan soň eýýän 1931-nji ýylyň başlaryna Aşgabat, Kerki we Çärjüw okruklarynyň owalaryna birentek maşgalalary bu kararyň pidasy bolupdylar. Gökdepe raýonynyň Gorja owasyndan belli alymdar, pehim paýkasy ýuwrulan çara ahunyň ýetişdiren, ençeme ýyllap alym beren ahunlarynyň soňuna çykyp gelýärdiler. Olaň birini islamyň wagzçysy, ýaşlary azdyrjy, sowatsuz adam hökmüne ýazbarsalar, ikincisini 5 sany 2 owlokly geçit üçin baýlan hataryna ýok edýärdiler. Şorgalaly ata ahunam çara ahunyň elinden çykan Haýwodur bu Qur'an taliplerine sopularyna berilýän alymyň ýörelgesi bilen ýetişdirilen zekinli Allah Taala sığınmagy başarýan adamlaň biridi. Ýeňen bir mahal gelip duýdansyz alyp gidilýän adamlaň san sajaw ýokdy. Yaman yerem olaň ölüdüğüne ýa-da diridigine güwä geçýän adam tapyp bolanokdy. Gerek ata ahuny olaýlapdy. Ata ahun ikindi nara gapylaryny otyrka, oň ýanyna Sarman ahun gelipdi. Olaň hiç biri ýekagy gürlemän köp oturupdylar. Hemme zat düşnüklidi. Ýary geceden soň geljek adamlara garaş bermelli. Uzakdamışlykdan soň ata ahun söz açdy. Ahun ağa. Ağırvan jaşan bolsa kurady bol. Men dağdan aňryga aşmakçy. Owamy enem atamyň madarlaryny ene topragmy, ata watanymy taşlap gitmek ağır düşýär.
Düğün gazallan ellerine düşenleň bugün ýagty jahanna ýokdugyny ikimiz düşünýäs. İsrail öz harydynyň hyrydary bolsa, biz oňa münkerim razy. Ýöne ne hak ölüm az degjek. Şu ýagdaý şu düzgün boljak bolsa, gaçan gutular edeli, götürleli, ertire garsak, geç olar. Gitsen, sagaman var. Menem aýdyňdan barsam gerek. Netibi işidir. Ine şeýle diýip, Sarman ahun ata ahun bilen hoşlaşdy. Ýerinden ýaýdan zırap, Sarman ahun aýtdy. Ataga, kitaplar näder? Az oglugum däl. Taşlamagy da dözer ýaly däl. Götürür dönem agyr. Hemmek şu ödüň ýaly. Goýmaga da ýeri ýok. Eň ýamany gara deňlik diýleni ine şu ýerde belli boldy. Ata hun ýüzüniň uğruna jogap berdi. Mene gömdüm. Özümden başga bilýän ýok. Menem gömmekçi. Udaklaşman. Şoňuň ertesi ata huny alyp gitmek üçin geldiler. Emma ol eýäm Eýranyň owalarynyň birine baryp ýetipdi. Ata hun tapmadyk gara maşinaklar gahar gadap bilen gorjowa Sarman ahunlara geldiler. Olaňa möýgüm muklukdy, inlersiňe ýokdy. Sarman ahunlaryň beýlerägine oňdogony tosagalar ýaşaýadylar. Olar tosagalara geldiler. Hayva tatdylar. Sarman ahunlaryň nirede gizlenen aýtmasaňyz, ýerine siziň özüňiz alyp gidersiz. Tosaga diýseň sowukkanly adamdy. Bir oturuşuna gymyllaman dillenni. Ýagşytlar, bire aginem bolsak, gatnaşygymyzyň kesileniniň ýyly ýetendir. Şenim çen bolsa oleýän dagdan aşandyr diýdi. Ahunlar ýygnamaga gelenler boş gaýtdylar. Tosaga olary ağırlap göýürdi. Sarman ahunyň nirede ýatanlygyny ol gowy bilýärdi. Şu pursatda ol çara ahun gonumçylygynyň gapdanynaky jaryň içindäki möwslenlikdedi. Sarman ahunyň gözüne uku ile nokdy. 16-18 ýyl öň bolan bir waka oň ýadyna düşdi. Sara hun näme saglap agryatyrdy. Sarman ahun oň töwereginden aýrylmazdy. Birinciden ol ikisi bir bilen ýakyn garynlaşdy. Ady berdiler. İkinciden musulmançylygyň ilm ýollary olar bir-birine has ysnyşdyrypdy. Şondan soň Sara hun aýngalmady. Ol 1914-nji ýylda 70 ýaşynda dünýäden ötdi. Sara hunyň agyrdygyny eşidip, hyýwadan, mardan, derwede sewitlerinden gelen mihmanlaryň aňyrsy bärsi ýokdy. Olaň eýäm 10-20 gün bäri Sara hunyň baş ucunda oturandyrym bardy. Köşüli Mahmud Işanyň ogly Muratjan Işan
Sara hun bilen hyýyda bile okanlar üçin hasam asnyşykly aragatnyşykdady. Sara hun uratmak üçin janaza namazyna durmakçy boldylar. Sarmana hun birden demir ýol tarapdan bir tozanyň göterilenini gördi. Ol Muratsan Işana ýüzülenni. Işana ayradan bir tozan bärligine süýüşip gelýär bolyn. Garaşsakmy kak? Sekund saýyn goloýlap gelýän tozana göz düşen Muratsan Işan. Araşalyň diýdi. Onyança tozan owa geldi. Atsap gelýän daýaw nurana adamyň Beherdeniň garawan owasyndan öwelmämme da hunnuny hemmeler tanadylar. Şu oý pikirler kellesine öwürüp ýatan Sarmana hunyň ertirklugyny gaýgy hasratdady. Onyança kimdir biriniň "Çamma" diýip ýuwuşa ses eşdildi. Ol Sarmana hunyň dowany totagady. Sarmana hun böwürslendiň içinden çykyp oň ýanyna bardy. "Çamma, ýaň seni gözläp tapman gitdiler. Alaçyň et." Men onna ýola düşeýin. Ijaba alaýmaýyn. Nire? Eýrana çykjakmy? Ýok. Ayağım çeken ok. Göbek kanım dökülen yerde dulanan muğuryen. Yöne. Oğul keyk yengemede. Hiç kime de mun aýtma. Ire öttik ediselerim. Bilem oktan başka vurrum olmasın. Yavyň daşyndan iç aman nipdirler. Häzir Aşgabatyň iç asuda bolmaly. Aşgabat şäheriniň şolarak ýerinde bolaryn. Özüm habar tutmasam, meni gözleme. Arkaýynmal. Soň Sarmana hun dowany bilen hoşlaşyp ýola düşdi. Tosaga 3 aýdan soň oň niredidigini bilipdi. Emma aradan ýyl geçenden soň täze kynçylyklara başlandy. Latin harpyna ýazylýan täze türkmen elbine geçilenden soň Arap elbine hat ýazsaň ýa-da Arap elbinäki kitaplary okasaň şoň ýoğuna ýanýadylar. Şu wahana bilen Aşgabat şäherine hem baýlardan, işan mollalardan arasalaýyş işleri başlanypdy. Üstesine 1931-nji ýylyň 14-nji awgustunda bolan kelte oňur gyrgynçylygy Aşgabat sewitlerine güýçli täsir edipdi. Şäherde ýaşaýan adamlaryň hemmesi gözegçiligi alanypdy. Sarmana hun demir ýolda işleýän köni tanışlarynyň biriniň üssü bilen tejene aşmagy başardy. İlki günlerde tejeniň aýaklarynaky ýol borsly götüň tebitlerini özüni tanatman çopon çoluklara kömekçi boldy. Olar ahunagan tanan okdular. Sarmana hunum tanışak bolup baran okdy. Sarwa durmuşy geçip durdy. Ýaz çykdy. Asly götünli iki sana adam düýe gözläp gelipdirler. Sarmana hun olaň öňünde çaý goýupdyr. Epesli ýaz kömelegini gowurdugy gowurup olaň öňünde goýupdyr. Şonda bir iki adamyň arasyna şeýle urrun bolupdyr. Baslyk gowşuşýa, töleme tejelme parahat. Belkalla şeýle bolsunma. Bu ýakymly sözler Sarmana hunyň depesini gök dir edipdir. Şondan soň ol Tejen şäherine göçüp gelipdir.
sağalaryny ýygnapdyr. Ýaňy bir rahat ýaşap başlanyna bolsa, dogany tosaga öz inileri 1939-njy ýylda Fin urşuna alynanlygyny, aýaly oğul keýigin agyr syrkawlap innem aýňalanlygyny ahallan birinden sargyd edipdir. Sarman ahun giýje owasyna gelip bir ýük maşyny bilen dogany tosagany we oň aýaly oğul keýig ejäni tejene göçürüp alyp gidýär. Oğul keýig eje şo gerek ejilläpdi. Ömrüne bir gerek diýen ýaly durmuş ýaşaýyş ejilliginiň ajy göz ýaşy oň ýangagyndan syrygypdyr. Oğul keýig eje, ey biri var, Allah, özüň gowy bilýän, mömin musulmanlaram, bizem öz penaňda aman sakla diýip, öz hümürdänne oň parasatly, asuda nazaryndan göz ýaşlary akýady. Onlarda ýejen günnüzligine barabar ýagtysyna oğul keýig ejäň ýüzem, hasratly göz ýaşlarym mesaňa mälim görünip durdy. Sarman ahunam tosag adamyny aňypdylar, emma seslerini çykarmandylar. Şo pursatda oğul keýig ejäňem kalby geçmişi ýatladypdy. Nä ünler bilen Neceme ýyllar dolokdur haly dokap ýuňdarap keçedip bu çağalar okudýan. Ennem şo ören görgülemmez üçin tejennip, mary diýip, çöllip, tehra diýip gaçyp aýlanyp görmeli. Äşim janam nirelerde bir ýerde okuň astynda gün görýär. Taňrym, özüň ora gör diýip dilek etdi. Sarman ahunyň oğul keýig ejäň parasatlylygyna göwni ýetdi. Ol bagyşy daş aýakdan uliliň pähimdar terdary bolan kemir körwegiň 6-7 arka bär sahyrin. Oğul keýig eje şakyrdyp barýan ýük maşynynyň üstüne uly göwresi bilen bir gysym molup oturşyna ullan demin aldy. Sarman ahunyň oň haşşylysyndan ýüreginiň köşeşenligini aňdy. Ýoşa dillenni. Onun ördügijäň dolun ay. Asmany temine öz gudratly täsirini ýetirip dur. Şu ýagtylyga şu gudraty akman ýatan şuň suwlarym görüp ýokary göterilýärler. Aýasynda ýatan garawuşlar bagyş bolup. Zowladyp aýdym ýör. Kimse aýyň üstüne ýorgonyny göterip termenip ýör. Özüm hiç tat bilen ok. Ertesem bolan zatdan bir habar. YouTube Mirasym kanaly. Olar bizim öýünden otla münüp tejen tarapa uğradylar. Şo ýylyň bahary arsgally gelipdi. Tejen nerýasy ütgeşip joşup hanasyna sowman nurmasa da suw ýeterlikdi. Tejenlileň bar gürrüňi derýa ýolbarslyň çöline urupdyr. Götüne tarap ýarypdyr. Ýaby ýazdyran çökötli çaýkanyp ýatanmyş diýen ýaly bol elinlik hakynnaky umytlar dolardy. Sarman ahunyň gülin bar oý pikiri üstüne awanyp duran Gyzyl imperiýaň gysagyna düşmezlikdi. Inni ele düşäýseň, ahallanam, tejennenem, ata watandan umydyň üzmeli boljakdygyny bilýärdi. Tamaň taladaňlan ýaly bolmaly. Zamanaň bir döwüm çörekden maşgada gerdeni agyr ýüklüdi. Şeýle-de bolsa adamlaryň arasynda musulmançylyga ten berýänler köpdi. Tejen şäheriniň we oň töwereginde kowabalaň ýaşaýjylary giýje günnüz
sarman ahunyň töweregine ýygnaşardylar. Tosagalar tejenne uzak ýaşamadylar. Ýene-de ýydyna owalaryna gökdepe göçüp gaýtdylar. Sarman ahunyň örme ýylgyndan salynan keppesi giňişlikdi. Oň ödem juda gürrüňçül bolan üçin eliň aýasy ýaly ýerde gürrüň diňläp oturan adam üçin o yer hiç neneňsem däldi. Sarman ahun musulmançylyk rawayatlaryny, şerigatyň kanunlaryny gürrüň bererdi. Bir gün Sarman ahun Aşgabatyň Gäme owatundan mehmançylyga gelen Çürü mollany, Goşa mollany, Recep Bulu mollany ýanyna alyp, olar bilen tejeniň pazaryna çykypdyr. Ýolda olara çalarak tanayan bir adam duşupdyr. Ol gämiller bilen içgin tanıştyrap, Sarman ahunun günne goýman öz öýlerine çay içmäge alyp gidipdir. Şonu ol köp bilmişdiräp Sarman ahuna soraw beripdir. Ahun ağa, mene minni sewda etmämi goýdum. 5 wagt namazymy okuyan, tebärek çykmany öwrendim, nikah aýyp bilýän, merhumyň janaza namazynda amam mollyselerem başarjak. Ýöne ýekeci adamam gelip maňa ýumuşýarmaya. Salamlaşýa-da geçip gidiberýär. Ýa-da maňa akly köp alarlar öýdýärlermike? Ýok, maňa zat gerek däl. Ýyly berýänlerini berseler bolýar. Sarman ahun öýesiniň gürrüňine hawwada diýmändir ýogam. Öýesi gaýtadan sorapdyr. Sarman ahun şu zatlar gürrüň beripdir. Ilki bilene sewda etmän goýmasaňam bolardy. Şerigatyň kanunlary halal sewda etmäge ruhsat berýär. Emma nefsine buyurmaly. Şerigatyň talap etýäri ölçegde alan haridyň üstüne goşup satmak bolar. Nefsini şawlatmak bolmaz. Asla ol haramdyr. İkinciden, sen musulmançylyga beýik taňra sığynýan bolsaň, onu ukudan alyp alada batyp ýörmezler. Tebärek çykartsagam, nikah aýdyrjagam öýler taparlar. Aslynda akly üçin bir işler berjay edilmeýär. Oň ýören gymmat bahasy bardyr. Sarman ahun sözüniň şu ýerine gelenine öýesi oturan ýerinden ýeke dyýda galypdyr. Şerigatyň kanunlary esasynda Sarman ahun ullokan bir aklyk hakyna aýdyr öýdüpdir. Emma ahun ağa diýipdir. Aklyň iň ulusy Taňry ýalkasyndyr. Möýedi bir köşekli diýä bara bardyr inşallah. Öýesi sesini çykarmandyr. Mehmanlarym bolýan gürrüňi diňläp oturupdyrlar. Sarman ahun asuda sowukkanlylyk bilen käbir durmuşda bolýan we bolmaly zatlar düşündiripdir. Musulmançylyk dünýäsinde anam diýen bir zat bardyr. Öz öýüňden çykyp başga biriniň gapysyndan ýumuş bilen barmak adamyň ädimini gysgaljandyr. Uly ýumuş bolsun, kiçi bolsun hemmesi birdir. Adam sen gapyňdan anam bilen gelýändir. Eger ol şeýle umyt şeýle anam bilen gelýän bolsa, onda senem oň anamny ödemelisin. Anam muň özü ansanyň biliniň kuwatydyr. Anam muň özü Taňryň nurudur. Eger adam çyn ýüregi bilen Hak Taala uýýan bolsa, oňa anam bildiren bolsa, top süýräk gelende öz uýun zadyna ýykylar. Onu dar ağacının aşağına alıp barsaňam şol öňkülügidir. Allah vardır diýip aýdar. Ebäbi oň özü beýik Taňra tarap süýşýär. Allah Taala ýakynlaşýar. Hiç şeýle gorky örküni bilmezden öz niyet päli bilen ýaşap ýörendir. Dünýäň malyna dygzmaz.
Sarman ahun gürrüňni gutoran ýaly edipdir, emma gutorman eken. Senin bir zata dogry düşün, üns ber. Ne asuda deňiz dem alyp ýatyr. Birdenem harasat gelip äpet tolkunlar, gomlar asmana göterilýär. Emma gomlara öwürlüp bilmedik tolkunlar, tolkuna öwürlüp bilmedik damjalan hemmesem şo harasatyň içinde. Birsi hal ýokarda beýleksi aşagda suwa ýetip barýar. Ana asalymdan şoluň hemmesem ýitip gidip suwuň ýüzi deňleşýär. Adam şoň ýaly. Bir yerde gomloň, tolkunloň, damjalan ödüne anamy bolşy ýaly, insanyň hem ödüne anamy bolmaly. Şolanam biziň hemmämizde bolmaly. Siz Qur'an-ı Kerim'iň sürelerini, şeriatyň kanunlaryndan käbir zatlary öwrenipsiňiz. Özüňizde bolsa anam döredip bilmänsiňiz. Soň şünem adamlar siziň üstüňize ýumuş bilen gelmekden gaça durýarlar. Anama girmänsiň. Öýesi Sarman ahunyň sözün jemlerine garaşyp diş saat gürlemän oturupdyr. Sarman ahun iň soňunda şeýle diýipdir. Anamsyzlyk Allahdan daşlaşmakdyr. Goppamlyk ejirlikdir. Möntüremek bolsa ikiyüzlülüğün alamatydyr. Aradan 5-6 ay geçenden soň şol adam Sarman ahunyň ýanyna gelipdir. Ahun ağa, dogry ýola salanyňa taňry ýalkasyn. Maňa ýene de bir maslahat ber. Men diňe gara zähmetim bilen çörek ýemekçi. Ak buğday gawun etken, bu maňa aňyrýany bilen çörek bolýar. Inni näme deýin diýip sorapdyr. Sarman ahun ýanky adamyň hakykatdan hem göwnünde zat ýokdugyna göz ýetipdir. Enim, kulak as. Musulmançylygyň 5 şerti bar. Birinciden, kelemäňi ölüm howpy bilen gyssanan çağında ertir turjagyň gümana bolan üçin agşam ýataňda 3 mertebe okamaly. İkinciden, 5 wagt namazyny oka. Eger sen Allahyň birligine inanýan bolsaň, onda 5 wagt namazyňdan daşgaryn nefil namazyny, kaza namazyny, cenaza namazyny, gusul namazyndan berjaý etmeli. Üçüncüden, mümkinçiligiň bolsa, başgalaň razyçylygy bilen Käbä gidip hajy bolmaly. Dördüncüden, urazada agdyň beklemeli. Recep-i ýaly şeriatda görkezlen takyk wagtlarym agdyň beklemeli. Beşincem, dawan azabyňdan alan girdejiňden zekat bermeli. Hüşür zekat dol berjaý edilenne arskalyny Allah Taala 3 esse artyk berermiş. Ýanky adam Sarman ahundan hoşal bolup gidipdir. Olar kän bir duşuwam durmanyrlar. Ýöne ola adam Sarman ahunyň wesiýetlerini mümkin bollugyça berjaý edipdir. Sarman ahun onu gawat gelse daşyndan synlapdyr. Daş hulokdan oň ödün alyp barşynyň gowdugyny eşitipdir. Aradan 10 ýyl geçenden soň bir gezek sadakada üýşi otyrkalar. Ene şol adam hakyny aky gürrüňe gaýdyp gelipdirler. Ahun ağa, Tejen şäherinde ýaşaýan atawa soňky ýyllarda ak buğday ekip, gawun künji ekip köp girde jalýar. Ol her ýyl Gurban bayramyna garyp gasarlara 2-3 tany dogry berýärmiş. Adamlar ondan näme üçin mal gara berýänligini soranlaryna ol: "Men bir wagt ilmdar dana adama sala salyp musulmançylygy berjaý etmegiň ýollaryny soradym. Şonu ol maňa 5 tany şerti berjaý etmegi tapşyrypdy. Şol 5 şertiň 4-süni netip edenden berjaý edýän.
Emma haja gidip bilemok. Malym mar, janym sagat. Mekke 2 gedegen piyada gidip gelip biljek. Dürli bahanalar bilen hökümet göwerenok. Onsoň gazancym yeterlik bolan üçin 3 işşegi garyp kuralara paýlaýan. Kurban aýyna Käbede ahram geyip hajylyk başlananda menem ýagşy niýet bilen öýmüdiň işiginden Käbe niýeti bilen kabula tarap ýedädim edip ýene ýyzma öýe gelýän. Guýumyzyň suwundan çekip Käbede edilşi ýaly Ab Zemzem çeşmesinden suw içilşi ýaly edip öz guýumyzyň başynda dik durup kabulama seredip 3 gezek suw urtlaýan. Ýygynyň Ab Zemzem suwunyň tögürini galdyrýan. Ine şeýdip Zemzem şerifini berja edip kurbanlygyma başlaýan niýämiş. Şoň edişi dogry Mahun aga diýip Sarman Ahundan sorapdyrlar. Ahun aga böwrüni diňläp bir salym oturan soň şeýle diýipdir. Ýalňyş diýip bolmaz. Ol Taňryň gowluny sadaka diýe. Ýagşy niýet bilen hajyň şertlerini öýünne berja diýe. Maltmuly şanam öz soruna bir ajy doýurmak haşdyr ýaranlar diýip aýdýa. Allah kabul etse, on hajam kabul bolar. Şondan soň aradan 4-5 ýyl geçipdir. Abaday hanyň bir obatyny bir wennäň jynada namazyna duruljak bolup durka, şo gürrüň edilýän ataga geläýipdir. Eşewaga ýagdy çonok dagy atawaň gelenni Sarman Ahuny duýdurupdyrlar. Sarman Ahun alymny salymny bermän atagadan jynada namazynyň imamy bolmagy sorapdyr. Ol ýaýdanypdyr. Sarman Ahun geç diýenden soň ol imam bolupdyr. Adamy adam edýän zat ynamdyr. Dünýäde bar bolan asmandan inen 4 kitabyň, Tewratyň, Zeburyň, Injiliň, Qur'anyň gudratyna ynam bildiren adamlaryň öz bagtyna, islegine, arzuwuna ýetmedigi ýokdur. Ynamsızlyk diniň ýitirmekdir. İl günden beýik Taňrydan örküň üzmekdir. İnsan bu dünýäň eýesdir. Şol wagtyň özünde ol bu dünýäde beýik Taňra gulluk etmäge borçludur. Beş wagtyny ibadet etmäge bergilidir. Ynamsız adam bu dünýäden bihabar adamdyr. Ynamsız bihuda adam bolsa haýwanat dünýäsinde süýrenip biren mejalsız, hudaýsyz adamdyr. Käbir ýektuk gäwir adamlar Allah Taalany özlerine görkezilmegini soraýarlar. Emma olar insanyň ene süýdi bilen kämil bolýanyny görbilmeýärler, bilmege mislemeýärler. Barmagynyň uçy bilen ýalanan arawaryna Qur'an-ı Kerim'iň gudratynyň bardygyndan oň Allah Taala tarapyndan insan üçin yaradylanyndan bihabardyr. Olar muň özi baryp ýatan elhenç bir aýyp zatdygyndan bihabardyr. Sarman Ahun şular ýaly gürrüňleri häli şinni gürrüň bererdi. Bu gürrüňleň dinleýijilerem köp ölüpdi. Ol Türkmeniň Keýmir Kör, Çopan Matyr, Gowşut Han, Urad Mehmet Han, Ertar wabyal gerçekleri hakyna gürrüň edenne de töwreň näkleri ank ederdi. Uruş ýyllarynyň ahyrlardy. Tejenner ýasynyň gady işlerine, Gaňgalyň gurulşyna Türkmenistanyň hemme obalaryndan adamlar gelip işlenilýän günlerdi. Raykomyň wekili Sarman Ahuny şo ýere baryp adamlar günerta çaýyna çykanyna diýin jalar ýaly gürrüň edip bermegini tapşyrdy.
Ahunaga näçe kyn wörtede kötek güýçlüdi. Ol öz ýanyndan olara gürrüň gerekmi käýada ırsaraýalar myka diýip uzak giýje ýatyp bilmedi. Gaňala gelenden soň adajyk ýüregi iňedi. Bilmeýin obatundan gaňalyň gurulşugyna gelen Atagalyç, Ata Nursehet, Taparawly Kowus, Sadak Garawullagy gorjoň adamlar bilen çaý içip oturan ekenler. Sarman ahun garnaşlaryny görüp depesi göýge ýetdi. Onyan çağda German bagşy, marly bagşylar bilen bu ýere geldiler. Aýdym saat edip kedil berdiler. Agşam Sarman ahun olara Ertar baba hakyna gürrüň berdi. Biller adam demin alman dinläp oturdy. Sarman ahun üren ýatkeş gürrüňe ökde bolan üçin adamlaň derrew ünsün çekýärdi. Ahun ağa gürrüňe şeýle başlady. Assalamu aleykum edi cemaat. Biler bolsaňyz mundan 600 gowrak 700 ýyla ýakyn mundan Salarwadan atly türkmen ýaşap geçipdir. On teke Muhammed Sary ýomu da atly ogullary bolupdyr. Olar Balkanna Töwergir dagynyň goýnuna ýaşapdyrlar. Teke Muhammed Ýazarhan, Jomuthan, Sary han, Oğuz hanyň nesli hökmünde öz ýylini goramagy başarypdyrlar. Agyr söwüşlerde är işini bitiren üçin Sary hana Ertar lakamy da kalypdyr. Ertar baba musulmançylyga uly üns beripdir. Ertar baba musulmançylygy ayaga galdyrmak üçin ýerüýte ürgenje gidipdir. Berdäki şeýhlaň ýaryna baryp olardan musulmançylyga degişli arap dilindäki dini kitaplary arapçadan türkü dillerine terjime etmegi sorapdyr. Köşkün şeýhlary Şerif Hojany salgy beripdirler. Başda Şerif Hoja bir işi kyn, agyr görüpdir. Diňe Ertar baba on hyzmaty üçin 40 düýe berjegini aýdan soň ol bir işi boýun alypdyr. Şo kitabyň ady müritlere gollanma bolmalydyr. Arap dilinde oňa Müin al-Mürid diýilýär. Kitap ýyllarça ýyllap Hywan Buharan türkmenliň medreselerini öwrenilipdir. Ertar babaň 40 düýesi Şerif Hojaň terjimesi görnäçe adamlar ilmledip ýetişdiripdir. Ertar baba şeýle akylly parasatly bolanlygy üçin ähli han wegler oň gyýdyna hyrydar bolupdyrlar. Mama atly bu gyýyz kakasynyň ýagdaýyna oňat düşünipdir. Ertar baba bolsa gyýdyny bolgusuz han wege dälle batyr serkerde Islama hormat goýan ýigide bermek ýüregine dupdyr. Aýgyn geçipdir. Ne bir unem Eýranyň şahy Kuma diýen bir ýigide Horasany ynanypdyr. Goçantdan kümme toğd aralygyna eýe bolup oturan adam Ertar baba özüne gyýdyny bermezem öýtmändir. Mama gyýdy maslahaty kakasynyň täg özüniň çözmegine goýupdyr. Kuma islenlik galyny tölemäge taýýar eken. Emma Ertar baba gelindiňi başga ýerden gözle diýipdir. Näme üçin? Sözüň gysganmada gerek altyn kümüşüňi sana ber. Ýok, maňa dünýäň maly gerek däl. Maňa bize münasib adam gerek diýip Ertar baba kesgitli jogap beripdir. Kuma men näme aýbym bar diýip sorapdyr. Onu men bilmen. Onu eneňizden soraň diýipdir. Şondan soň ol beg ikeli bilen ýüzüni tutup çakyp gidipdir. Ertesem agyr nökeri bilen tüwer goýusyna çolupdyr. Ertar baba göz gönü Kuma wege
ele galyşly şaglak gaýdypdyr. Emma ýazdy maňlaýyndan peýkamyň oku giripdir. Kuma we atdan agyp gelýän ärtary baba ýeke gözek gylyjyny aýlapdyr da mama gyýdyň otagyna kürsäk giripdir. Emma eýýäm mama gyýdam beýleklerim bir ýerden zymzyýat bolupdyrlar. Sarman ahunyň gürrüňleri bir ýere mardan ahallan işlemäge gelenlere madaly dynç beripdi. Girman akşam depesindäki zer boýlan telpegini bir gapdaly oklap ala gaýşla tutdurup otyrdy. YouTube Mirasym kanaly. Aradan 5-10 gün geçen soň Sarman ahuny dini gurrunları aydan üçün käýinç berip goýberdiler. Bu zatlardan bir habar ilgün bolsa Sarman ahunyň ýanyna gelip, biziň hem çağalymyz bir sowat bolmasyn ahunaga, bolmasa gijetine Koday diýip dökülüşip durdular. Batyrgay töwekkül adam bolupdyr. Ol okutmak üçin 2 sahany topar döredipdir. Olaň biri elipbi öwrenýän ýaşlar bolupdyr. Olar her çarşenbe güni gijesi okapdyrlar. Anna akşamy bolsa elipbi suwara bilýän uly ýaşlylar okapdyr. Uly ýaşlylar öz okularyny Sarman ahunyň şo gaňalyda gürrüň beren müritlere gollanma kitabyndan başlapdyrlar. Görüp otursak ýyllarça ýyl mundan öň Ärtary babaň haýyşy bilen Şerif Hojaň Arapçadan terjime eden şol kitaby Sarman ahunyň özünde de bar ekeni. Sara ahun bu kitaby 40 ýyl Buharadan getiren ekeni. Müritlere gollanma kitaby öz adyndan belli bolşýaly. Müritçilik ýagny sofizm taglimaty boýunça pirlere gollanma berýän taliplaň oku kitaby eken. Bu kitap 40 ýyl bermen gursowumda urupdyr. Ärtary baba bilen Şerif Hoja Allah rahmet etsin diýip Sarman ahun her tapakda diýen ýaly aýdar eken. 1943-nji ýylyň bahary bilmeýünne diýseň gallalyk boldy. Ot bitmejek ýerlerem otluk boldy. Sebäbi arany üzümän 13 günläp dynasy ýağış ýagdy. Laýdan salynan zaýlaň ternawlary ýykylyp başlapdy. Şo günlerde Sarman ahun bilmeýünne otludan düşüp gön bile gelipdi. Üssü başy edilipdi. Ol men kakam Nur Sehet begen joglu bilen ozollon gatnaşyk saklap gören köne tanış ekeni. Sarman ahun daýaw syrdan moýly nurana adamdy. Ol kakam Pahir bilen esli salym oturup haýsydyr bir kitabyň gürrüňini gaýtaladylar. Kakam diňmän goýup duran ýağışyň astyna çykyp gitdi. Soň kakam Pahiryň aýtmagyna görä, obamyzda ýaşaýan sary mollalara, beki hojalara, kakajan mollalara, ýadymrat mollalara aýlanyp Sarman ahuny gerek kitaby ýarym put jogüne satyn alyp gelen eken. Ol kitaplaryň biri Mizan-ı Şeriat ýagny şeriatyň ölçegleri diýen kitap ekeni. Ikinji kitap bolsa Arap diliniň elipbi kitaby ekeni. Bu kitap ýöne bir elipbi tertibiniň ýazmaşasyny öwretmän, eýsem haýsy harpa aýdanda diliň nirede durmalygyny, haýsy diýişine ýa-da ağız boşluğunun içine basılmalygyna çenli öwredýän kitap ekeni. Men ýakynna bazardan dermanlyk otallym. Öýe gelip ýanky alan otumy ýygnaşdyrsam, oň taşyna dolanan gaziet böleginde Sarman ahun hakyndaky ýazylan kijijik makala bar ekeni. Gynansaňam haýsy gazietden, haçanky gazietdenligini bilmedim.
Emma makalany yazan adamın adı var. Kulüf Kakavay ata oğlu. Şeýle ýazýar. Sarman ahun uzyn moýly, sary ýagız, nurana adamdy. Biz Sarman ahunlar bilen Tejen şäherine goňşy bolup ýaşaýadyk. Men kakama ata oğlu diýerdiler. Kakam pahir Sarman ahun bilen köne Arap hatynnaky kitaplary ýygyderli okuýady. Sarman ahun Kur'an-ı Kerimden gürrüň açyp kakamyň we beýleki oturan adamlaryň sorawlaryna jogap berýärdi. İslam dinini berkitmek barada Sarman ahun gizlinlikde ägirt köp işler geçirýärdi. Ol Tejen şäheriniň İslam dinine ýüregi bilen berilen adamlaryny her hepde diýen ýaly öz ýanyna çağıryp İslam dinini berkitmek barada maslahatlar berýärdi. Sarman ahunun il günü bilen gatnaşygy ören güýçlüdi. Ol köpçülüge ören täsirli bolan üçin öýüniň mihmansyz wagtyna gabat gelmek kynny. Aşgabatdan Oraz gelli mollo, penji mollo, İşan uly mardan, Garagöz İşanyň agtygy ata sary oğlu Taşowzan, bilmeýinden suwly İşan, Sarman ahuny için tanayan adamlardy. Ýakynda suwly İşan bilen salamlaşyp gaýtdym. 87 ýaşyndaky suwly İşan töleme ýatkeş adam. Suwly İşanyň çynady Recep berdi Amangelli İşan oğludur. İşan ağa bilmeýinde Hydrwly İşanyň medresesinde Kene İşanyň elini okapdyr. Oň pikirçe Sarman ahun şorgalaly ata ahunyň bilen Sara ahunyň medresesinde bile okapdyrlar. Tejenli Ava pahyryň aýtmagyna görä Sarman ahun 1885-nji ýyllarda dowulup 1950-nji ýyllarda da ýok bolupdyr. Ava han uşoğlu bu senäni maňa takminan aýdypdy. Ol ömrüni poştada işläpdi. Asly demir ýolçy bolan bu adamy köp adamlar tanardy. Olam dünýeden habarly adamdy. Ol men Sarman ahun bilen çaý içip görüpdim. Bir gede ol, "Aba, sen gaty dehinli güýçli adam. Ihlas bilen ýapyşsaň Kur'an-ı Kerim'i okap biljek adam" diýdi. Men ahun ağaň ýüregi bilen aýdýanyna ynanýadym. Emma ýaşym könölşeni üçin kyn görýärdim. Men ahun ağa başaryp bilmejegimi aýtdym. Wah, onun mäşil mundan öň ahun ağa sataşan bolsam, oňa men güýjüm ýeterdi diýip, Ava pahyr 6-7 ýyllykda aýdypdy. Sarman ahun Arap hatyny ören ezber ekeni, mardan, Daşowzdan, Könürgönüşden, Nevtdagdan, Aşgabatdan oň ýanyna gelýänler ören gadymy gol ýazmalarym getirip okudýan ekenler. El ýazmalaryň şeýir çarşaklygyna garamazdan Sarman ahun olardan baş alyp çykar eken. Sarman ahunyň bir wagtlar Awda atly oğlunyň Aýböle atly gyýdynyň bardygyny 70 ýaşap gelýän asly gorjogly oğuljeren baýym gyýdy gürrüň berdi. Olaň ikisem Sarman ahunyň başdaş aýaly Oraz güllen bolan bolmaly. Ýakynda men Sara ahunyň şo gadymy galasynyň medresesiniň ýerine baryp gördüm. Sara ahunyň kiramatly bu medresesi görnäçe owa ýaşlaryny sowatly adam edip ýetişdirdi. Öňüňe bolmasa Sarman ahunam, ata ahunam şo hüjrelerden goltugy kitaply çykaýjak ýaly bolup dur. Allahul nur sehedif. Ahallurmuşy
13-nji oktyabr 1999-njy ýyl.